Assalamu alaikum aziz ildeşler. Assalamu alaikum yaşlılar. Salam kendine. İyileşler. Selamun aleyküm. Halmurada. Salam. Aleyküm selam Saparağa. Salamu aleyküm kemine enim gün hemen de salam. Vatandaşlar size de çok salam. Sağlık mı demen? Al kemine hava sen ne başlığımız o kime söz verecek olsam. Başlığa değil sapara yöne. Halmurada söz vereyim. Halmurada. Öyle. Söyle mi? Bu sağ olanına söz verenin için vatandaşlar şuunki gepleşilmedi çok halas ediş komiteydi, kurucu meclis ve konstitusyon topar vardı devam ettirsek has güvnecay olacak diye düşünüyorum. Ne sebep başını ıglan ettik. İyi de giderli halkımızı, vatandaşlarımızı, iyileşlerimizi düşünürüp dursak, öz maksatlarımızı, öngde görüyen zatlarımızı, nahil terzi, nahil işler alıp barmalığını, şu meselelerin üstünde işletek adımları da düşünüplü olacaktır. Şu anki sohbetleştiğimiz şu mesele bağışlasak o var mı diye düşünüyorum da para. Bor Halmurada. Onu gerçekten mesela soru kan, soru verenlerim kan. Şimdi ben özümden başlayayım. Şimdi bana gelen, ekibinin içine gelen teklifler, 3 tane vatandaşımızdan teklif geldi. Onlarla tanıyan ben, onları işleşip, katlaşıp veren adamlar, aktif işleri var, yazıyan zatları var, komentarları var, makaleleri var, canlaşıp duran adamlar ayttılar. Eğer şu komitet kurulan olsa, Halmurada biz hükmen şunu işine katlaşsak, inni bizim geleceğimizden, yolumuzdan, uğrumuzdan tutyan maksadımızdan bir gavat gelýär. Şoň üçin şol halas ediş komitetini näme elimizden gelýän kömek bar bolsa şonu geýje güni etmäge biz taýýar diýip ýazylan hatlar bar. Şonu men siz bilen hem watandaşlarymyz bilen tanışa diýdim. Ine 2 günde 3 adamdan şolar ýaly maňa gelen teklif ondan yurdun içinden 2 yerden canlı estiktirler şular ýaly görediýänmizi gaty dogry ýolly barýanyny diýip aýdypdyrlar. Bizim içinden ellen kömegimizi gollawymyzy eder. Ýolumyza garaşyp ýatyrsy. Bular ýaly terze mazmunly aýdylan sözler bar. Onu size de watandaşlarymyza ýetirmek parzum bar. Ine esasy mesele şol 2 günde şol oglunky eden bizim beýanatymyzyň, mailnamamyzyň alyp barjak işlemede halkdan gelýän seslenmeler şolardan ibaret. Ondan ýene de şol meniň eden çykyşymyň aşagyna bir ýazypdyr, bir topar komment watandaşymyzdan gelen kommentlerde ýazylypdyr. Şolar ýaly beýleklerim gatnaşyp bilermi, nahil terze gatnaşar, partiýa mümkinçiligi bar, beýlek barmy? Men ştaýda öz pikirimi aýdyn, ondan ştaýda beýlek ýollaşmamyzy özüm kynaydy. Watandaşlar biz atlary halk bolup gorýas, halk üçin hem gorýas. Biz özümizden partiýa däl, herekedim däl, başga bir adam däl, bizdiň halkymyzyň gelejegi üçin şu maksatnamany öňe tutdyk. Ozal öňkü durmuşymyzda biz haýsy işläpdir, haýsy wezipede işläpdir, haýsy emme topary ýol başçylyk edipdir, ýa haýsy guraman ýol başçysy bolupdyr, ýa haýsy şäher hakim bolupdyr. O zatlar hiç ýyl rol oýnanak. Biz häzir her birimiz bir şahsyýet, ýa şol döwletiň bir garajdanyny hökmüne çykyş edip gelýär. Bir ýyldan ugrak wagt. Sizden üýtgeşik artykmaz we kem ýerimiz ýok. Hemmemiz bir den hukukly adam. Şoň üçin biz halkymyza hödür edýän şu tepki halas ediş komitetimiz urucu meclisem konstitusiýon toparam halkymyza degişdi. Şunam halk bolup düzmeli. Halkyň içinde ukyplusy, başarjany, iş tejribesi bar adamy, bir adam hökmüne, şol döwletiň garajdanyny hökmüne, şol işleriň her birini islenigine gatnaşyp biler, öz arzu pikirlerini ýazyp biler, öz düzedişlerini giýirdip biler. Ondan sonra bir zada aýtmak borjum bar ştaýda, şol bir konstitusiýa proýektini hödürlejek, ýazyp hödürlejek, şoňy halk içine goşmaça, üýtgetme, aýyrma giýirip biler. Bu tornuklu şu ýazylan zatlary kabul etseler Türkmenistanyň täze saýlanjak parlamentiniň deputatlary bolar.
Ýöne biz şolaryň işini ýeňletmek üçin häzirki günden şolary taslama taýýarlap berýär. Ol deputatlar şu ählisini bilip gölüne kabul eder. Ýarsyn taşlap üstüne täze goşar. Goşmaz onu wagt görkezler. Ýöne biz bir zatlary taýýarlap barmaly şol halkyň içine. Baramyzda nämeden başlaýlyp birek ýüzüne seredip oturmaz ýaly. Şuň günden ýurdumyzyň içinde daşynma bar bolan ilmli, bilimli, dereceli, düşünjeli, ýokary bilimli bolsun, bolmasyn tapawut ýok, öz pikirini ýazyp biljek, öz pikirini beýan edip biljek. Ýene de şol aýdaýly biziň şol halat ediş komitetimiz özüni halk üçin öz zähmetini aýaman sarp edip biljek adamlar bizini şu guruluşa çagyrýar. Biz hiç bir partiýa wekilini çagyrmyz. Biz hiç bir birleşmäň adyny çagyrmyz. Yekelikde her kim öz garajdanyň hökmüne şol watany kömek etjek bolsa, şol watany bir zatlar aýtjak, diýjek, goýjak zady bar bolsa kanunçylyk meselesinde gelsin, ýazsyn, goýsyn, biz şolar çap edelim. Ýöne men plan partiýaň wekili bärik gelmek gerek. Men şol döwletiň garajdanyny plany ýa plany we plany. Bollugy tordy. Ine şo bilen kanunçylykda şolar ýaly edilip işlendi. O umumy o plan ýerden o plan o däl kanuny kabul etmeýär watandaşlar. Onu soňra näçe gedek aýdyp geçdik. Bizde hökümetem ýok, bizde döwletem ýok, bizde işleýän kanunam ýok, esasy kanunam ýok, aşaky kanunlarym işlenýär. Hökümetin iş bir pudağı işlerine onun nirde otayda partiye hareket bolsun. Yine şonun üçün şu zatları şuun kuğunun ayıl sayıl edip birek düşünüşüp katnaşsak bu olur. Men bilýän bardyr ýurdun daşyny da hana ilmi bilimi ýetip juristler var, teknik injenerler var, beýlekler var, ykdysadyatçylar var. Gelin goşulun. Kimse de elinizden urup durýar. Bir adam bolup gelin, garajdanyň bolup gelin, goşulun, işleşin. Ýöne men ol plan partiýaň adamsy ýa plan hereketiň adamsy bolup gelýän bir tak ýok. Olar ýaly gerekler bölünşik bile biz umumy halky birikdirmekçi bolýar. Şu ähli meselelerini töwereg. Partiýalar birikme, soňra partiýalar birikse, soňra men etdim, sen onu edňä, onu men ýazdym, sen meni ýazdyňa bolýar. Emma garajdanyň ýazsa, şol onu umumy kabul edişlik bolýar. Meselem Türkmenistanyň jarnamasyny hiç kompartiýa ýazdyna, ýani ýazyp ýazdyna. Şonu biz deputatlar ýazdyk. Deputatlaryň içinden şonu teklip eden anyk adamlar var. Men jarnamaň meselem 2 san maddasyny eýesili işde men siziň öňüňizde oturýar. Onu näme Sapar Murat ýazyp ýazdyna. Şular ýalyk şu meselelerde de gelin goşulsun ýazdyň soňra diýersiňiz çağılyňyza, aktyklaryňyza, çoğuluklarynıza ine men şular ýaly teklip etdim. Şolum ine Türkmenistanyň konstitusiýasyny ýa gurucu meclisinde kabul edildi, beýan edildi, halkymyza peýdasy geldi. Elbette bolar şol. Ine men siziň hemmäňizi ine şol işlere çağırýan watandaşlar. Ine Sapara sen näme pikir bar? Keminenim de näme pikir bar? Gowhar Gyzmazda näme pikir bar? Aýdy bermeli. Kemine sözü kime berýän? Sen serediýip oturýarsyň. Sapara siz berýän, bizem size garaşyp duruz. Men başlyk söz vermesem men näet başlaýyn? Ay menden başlyk bolmaz Sapara. Ay beýdimi howgyny. Buna başlyk näme sartykmyşdan? O ekrana çıkarıp ýörsiň çık diýip. Owa. Başlyk bolmadan bizden diýinjelerdi. Deme Halmurat ýa-ni soralar wada bu meclis kurucu meclis o gelýäni belli onu bu nädik gidýär. Dilýärde ne Türkmenistana hakykatdan berilmeli soraw şol. Prezidentiň gelmelisi wadan gitmelisi ýok da. Onu ömürlük gelýärler bedwatlar. Ne soraw ýalyp bolmady ýalyp bu ýa-ni bunda oýlan mesele bardyr. Onu 3 aýda ýerine ýetirýärmi? 6 aýda ýerine ýetirýärmi? 2 aýdamy? Ol ýa iş, ýa gurumoçuluk demesine bagly, onun problemaň ullugyna bagly. Şol meseleleri ýerine ýetirer, ýa taýlaw geçirer, täze hökümet, täze parlament iş başyna geçer. Ana şondan soň bu deme ýa gurucu meclisem, gurucu hökümetem öz demesini fetheder. Ýa-ni rospusк diýilýär-de.
şeyle oluyor bu memesi bu ömürlük hükümetim değil ömürlük gelen neme de değil şu döwürde geçiş döwürü oluyor da bunu şey adlandırılır şey de adlandırılır o geçiş döwürde hem devletin yani işini fadinirde diye geçiş hükümetim var da hem devletin haklı fütünlerini buraya esas fütünlerini yani saýlawlar nähile geçirilmeli, geçirilen hökümet nähile kurulmaly, hökümet kurulan soň nähile ýagdaýda bu işden gitmeli, impeachment zady hemme zadyny ýani aýdylmaýan hiç zady galmaly. Onun bolmasa da preemptiveness diýilen bir zat bar da, şo ýokdur ne Türkmenistanyň kurulary ýa 30 ýyl geçdi, ýani geçicilik demesi ýokdur. Preemptiveness diýilen zat ýokdur. Gelin prezident ömürlük gelýär. Onu aýtmasa da ýöne şeýle gelýärler, da görünüp durunda tabii. Şolong ýani bu diýipetine kän almady, bulan akyl bilen baglylar ýok da. Yani şolong eden tamsyklarna Türkmenistanda neler edip bolýardy. Şolong ýitiren zatlar var da. Ana ýöne gözüňi tutup göräýin. Yani ben önküde param aýtdym da şu çölüň içindäki köýli var. Çoň pulunun 3'den 1'ine ähli Türkmenistanyň her bir owa bir kanalyk mektep bilen 4-5 sanalyk taýlar wagyny talyp bolýardy. Hemem çoň ähli owalyň nemelen altyapysyny, yani kommunikasiýasyny, yeralty, yerüstü düzedip bolýar. Çoň ýary 3'den 1 bagasyna, yani çok ýere sokulan deme. O beýlek demelen samsyk işleňe demesine de däl. Olar goşdagda Türkmenistanyň içine ol ýani Skarasnoy poýdlar var, hızlı tren diýär. Türkiýede olanlar görýändir. Şu ähli Türkmenistany 3-4 sapar eýletne şo hızlı trenden geçirip bolýar da. Bu kommunikasiýa üçin. Şoňar bir kuştanak ateliniň bagasyna. Yani onu da ömürlük gelýärler de. Ne bular bizi işimizi başaramyok diýen oklar da. Ne biz işimizi ne şundalyk samsykly edýär, ýöne işimizi başarýar, şoň üçin biz ömürlük geldik diýär. Bu adyna da ýani bir demokratik döwlet diýär, demokratik partiýanyň fikirtarlarmyşyn. Atlaram şol ne. Ana şol atlar bolmady ýalyk ne şo ýani konstitusiýanyň içinde şu sözler nemeler aýdylar näler, dogry işlenen näler. Ne bet parçalygy nemesem şondan. Ondan o ikinci nemede biz bebe arada belki de kän agdyanlar illüstrasiýa barada, şo arada soralar berýärler de. Adamlar bunu siz ýani hem de oğurluk yankıda neme dip düşünmeyen Türkmen pulu uğrun şu tarafı yıkılıyor da. Men size bir elementar bir zat edeyin, aydayin. Şulon eden oğurlukları yankı denizde bir damca yağlaktır. Şu yankı başka eden yanlışlıklarının karşılığını neme deneştirendir. Ne arada bir rolük da kitap demelerini orközülür de. Yani birinci klasın harplıklarını, kitap nemelerini. Şol rolün mazmuni ola birinci klasınkıda 11. klasa çelini yani Türkmen'in oku nemesi esvavi şo birinci klasınkıdan oğudel gittiğiçe de yerbet inni burada gözüňe tutun. Mecliste bilim komiteti deyip bir komitet bağımlı. Yani halkın sayılan meclisinin içinde. Bilime cevap veren, ılıma bilime komitet vardır. Albirat deputat bortun bilyensin şunu. O zaman bilim ministerliği deyip ministerlik bağımlı. Vardır. İnni şu cağı zat sonu saklamadık. Yani mecliste biri turup şu yanlış bunu etmeliler. Bir giden bırkı nesili yok ediyez deyip aytmadık demeler
Ne şular günahkardır. Ne bilim ministerlikte şu rahatları kim orta atıp şunu nemediyen adamlar vardır. Yine şulardır. Sen 1 milyardın, 2 milyardın değil, sen 100 milyardın bilenem şu rahatları düzödük bolyan nedir? Sen 3 nesili yere sokorsun danin, senem hemen dine diktatör günahkar, bir adam günahkar deyip gırada durur mu? Ne rahatı şunu için gerektir. Şulon hem meclisin cevapkar nemesi vardır. Devlette şeyledir. Cevapkar adamsı vardır. Bir yerden karar geliyendir, bir yerden o teklif verilendir, yeni bir yerine getiriyendir. Devletin siyasi şu zatlar biri yok oradan ya kaptaldan yanlış verilen de saklat bilme mekanizmi. Çok için deputat meclisin yani parlamentin vekillik, halkın vekillik adam taylanyandır. Bunun hemmesini farmalına öğürüp son bulur atlıca olmalıdır. Bunu cevap veren adam olmalı lan. Bu nesile kim cevap verecek? 2,5 nesil. Bu sen 100 milyardın, 200 milyardın de trilyonu yetken nedir? Şunu düzelt oradan şu zatlar. Ne illüstrasyon diyenler şu zat soruyarak büyük bir daha düşünerek. Onun devletin nemesine bilse bilmese okuyu yetmeyen sotarak oturacak oluyor. Onu cevap gerçekten bilen yok. Bileri yalak. Sen 100 yıl geçen zaman son cevabı seninle sorulacaktır. Diyen mantığı olmalı. İllüstrasyon. Ne yeke deputat yani şu mecliste şu zatlara cevap veren komitet vardır. Günahını iyice yatanına vicdan ne diyeyim, söyleyeyim karşılığı. Yani ne açıdan bilim ministeri tevelendi. Yani çok içinde bir topar bölümler vardır. Onların cevap verendir bu da. Yani edeni işine cevap vermelisin. Ailene de orçursun. Yani özün barıksın şu takip. Şu işi bilenlik barıksın. Ya o prezident son karar veren orada, ne diyen orada. Sen sıhhatları ben bilen diye oturuyorsun şu takip. Ana illüstratör şu zatlar üçünleri. Yani bu onun bir geldik gidersin. Bu kaptalına devletin hopsuzluğuna cevap veren bir giden devlet hopsuzluk komitesi ministerlik vardır. Yani onu direkt seyretti. Ne şeydik gidersin derin her adamın cevap gerçeğini ortaya çıkarır. Cezasını çeker. Ne illüstratör diyenler çocuk için gerektir. Bu yetasi, oğurluğun bir kaptalı. Yani hem medadı korrupsiyada tiplemede oturban, korrupsiyon değeri yanına, korrupsiyon dörödiyen dağıtır vardır. Ne? Bir pevroyasızlık, şuraya. İnni, Fuat, biz diktatör bilen uğraşmalarla cehalet bilen uğraşmalar. Sebebi, şu sistema, cahil, 2 yarım nesil yetiştirdi. Ne yönümüzde ulu büyük çok. On ertir getirecek bedbahtçılığın yemesini gözünü getirir yalanım derler. Ne şu at görüp oturuyor tabi. İşte düşünürüm bile mi? Düşünür yalak derecede de derler. Ne? O sorularımda da şular yalak cevabım var. Ben bilmedim. Yanlış olmamı mümkün onu kalmıra. Yok, kapara katı doğru verilak geçtiğinde. Ben şu biraz kosmasa bereyim üstüne. Basın sonundan başlayın senin aydınız. Yani her bir adamın, her bir ministerin cevap karşılığı var, olmalı da. Yani şu zatlar olmadan halkımız şu güne düştü. Siz bilim mağarada kozladınız var. Şu ilkinci şu bilimi yere sokan ministerin adam familyasının halkımızın bilmeyi gerekti. Nuru Bayram Sakatov şu familyası. Olmalı yok, ölüp gitti. Yani aytmak gerekti. Şol adam tribuna çıkıp yokarsa ve tribunasından 92. yıl ıglan etti. Saparataj bize gerekler bu real orta bilim. Gıyılara 8 klas bolsa bolya öýününe otursun. Näme gerek olur yokar bilim. Beýleki ýaş olarlarda 9 klas bolsa bolya ine eden çykyşy. Özüm Sovet zamanında Türkmenistan'ın ähli şol poligrafiýasynyň başlygy bolan ýa-ni çapkany neşriýaty.
Şähli okup kitapları beýleklerim çocuk. Bir düşünjesi adam ol ministerliğe gelene. Sovet zamanını özü bilim alan, şo Sovet zamanının bilimini yankı ýokary okuw jaýlary hemmezin kitap bilen üpçünedin kitapxanaň ýol başçysy ki çapxana. Soňra minister bolup ilkinji çykan tribunadan diýeni şol. Öz pikirim şol. Ýok, kimin pikiri? Niyaz bilen açyrçyň pikiri. Şonu aýtdy. Ýöne şol eteginde oturan adel müdürleri var, beýlek inteligensiýa var. Biri ses çykardymy? Ýok. Ýok. Ene şol diýen sizin diýen yüzlerçe milliardlaryň şolaryň boýnuna durdy. Onun üçin illüstrasiýa hökmen gerek. Goý halk bilik gazyn. Ene kime goşa durmak üçin sag bolsun aýtmalygyny düşüngün üçin. Ol bir. İkinciden siz aýdan pikiriňiz bar da şol ýanky şol ene gurucu meclis var, geçici hökümet var. Konstitusiyon komissiya var. Bular müdümilikde, bular wagtlaýyn, hakykatdanam şeýle watandaşlar zaparagan diýen biz oza orta alyp, kän ýerde maslahat edemezsen şu netije berdi. Gurucu meclise ýene-de bir edilje hormat, şu zatlar ýoly goýulandan soň ýurdun içinde parlament saýlanandan soň wagtlaýyn hökümet gelenden soň sud hakimligi gurulandan soň şol gurucu ýa-ni meclis mesela möhledini otorya şo taýdy hökümre barly. Ondan bular näme bolup biler? Şolaryň içinde ýuridik bilimlisi bar bolsa, soňra şolar konstitusiýon sudy sud bolup işläp bilerler. Ýok bolmasa da şolaryň ählisi şol gurucu meclise gatnaşanlaryň ählisi ine Türkmenistanyň personaly hormatly pensioner dip şolary ýörüýte ömrü tünçe aýlyk günlük belleler dip biz şolary ýaly karara geldik. Onuň halkyň öňüne aýtmamyz gerek. Şeýleden sapara. Owo. Ine şonun biz size ıglan edýär. Ol gurucu meclis, ol bir wagtlaýyn şol ýurt bir ýanky herekete girýänçe. Girenden soň ol öz ähli şolar ýa şunkun hak hukugyny ýitirýär. Ýöne olara şol hormat edilip şu zatlar gurup bererler üçin Taňry ýalkasyn hökmünden masalyna şolary ömürlük pensiýa bellenilýär. Owo ine halkyň hormatly adamlary bolup galýar. Bir bölegi şo eger ýuridik bilimi bilme bar bolsa soňra konstitusiýon sudda işlemek üçin o taýda da şu konstitusiýadan baş çykarýan adamlar gerekdi. Onu ine şolaryň bir bölegi şol konstitusiýon sudda işlemeli bar. Konstitusiýon sudyň biz hökmen gurnamal döwletde. O bolmasa boljak. Ine başmasa saparagan aýdarlaryň üstüni şu zatlar bilen doldurjakdy. Onun üçin garyp halka ya eli ýüregi arasy adamlar illüstrasiýadan gorkmak gerekken. Sizin nämeden ziýanyňyz bar? Ya biznesi elinden alınan adamlar, emläk elinden alınan adamlar, bir günde sud edilip töhmet bilen türmelerde olar şeýle ejir çeken adamlar. Olaň hemmesini hak hukuky bilen bilelikde olaň ýitirilen emlägini hem özüň biz döwlet hökmüne gaýtaryp bermeli. Onda adalet dikelmedi. O bolmasa. Ine şu zatlaryň üstünde işlejek bize gaty kän adam gerek boljak. Men şonu aýtjak boldum. Doğru. Radylaşan Halmurat. Doğru. Halmurada benim demedeýin ýanky siziň başda aýdanyňyz ýaly Türkmenistanyň içinden mi o şu näme goşulan bar? Däse işleşip näme diýäs-de ýa maslahatlaşylýar, ýani olardan hem gelen teklipler alınýar. O Türkiýanyň hem içinden var. Yani umuman dünyanın hemme tarafında yayıran şekilde hazır. Bunların sany 20 sany oldu şu an soňky nemedenden soň. Ya onu biz açık etmeýäs barby bundan soň neme bolmaly da. Şu gorap saklama mehanizmi bolmaly. Diýilen bir neme düşünje bilen. Nemeň arkasında işlenjek bu. Nähildi? Ekranyň arkasında diýse sapara düşmanlaryňyz näme diýän eken, gahar gelýän eken geçen. Näme etdim? Ekranyň arkasında o işleýär diýe, näme işleýär diýe. Biles gelýärmiş. Ekranyň arkasında bolsa şol eýem näme de senden gorýardy şol nämäni. Şonuň üçin bilen sen onu. Ekranyň öňünden getirilip aýdyljak zat hökmen suratda aýdylýar ol gurucu meclis. Gurucu meclis bilen aýdylýar. Gurucu meclisi ekranyň arkasında etmek hasan zat, yani ekranyň öňünde etmekden.
Ýöne biz näme üçin şu kıyın ýoly saýladyk. Ekranın arkasında etsen gurarsun, ondan soň oňa eýe çykjak halk galmaz, tapylmaz ileride. Ýöne häzir bunu halk bilen bile edilen ýagdaýynda halk muňa eýe çykjak, bu halkyň kyýany. Iň soňunda bir adam, iki adam öz ýerini görjek bolsa, ine häzir Türkmenistanyň ýagdaýy hala bolýar, diktator. Özleri yazıp Halmurada aýdyp berýär. Özleri yazdy, özleri kabul etdi. Baýdagam hemme adam halkyň hiç zatdan habary ýok. Öz ýerine özleri görüp berdi. Şonuň 30 ýyldan bäri halk gyrada galdy. Şonuň üçin hökmen suratda şol mantyk ýalňyşlygyny goýup bermeli däl bundan soň. Halk hökmen suratda şoň içinde bolmaly, halk siýasylaşmaly, habardar bolmaly şu bütün boljak işlerden. Şu boljak işine o netijesi nähil boljak onan bilmeli hökmen suratda. Ýöne bu taýda ýene saparaň aýdýaly 2,5-3 nesil sowatsyz, jahil ýa-da özlerini sowatly bilýän ýarym jahiller, ýarym sowatlylar ýetişdi. Olar bilen düşünmek hakykatdan hem kyn, ýani bir zat bilýäsmiken diýip gelýärler, ýöne nemesi barda. Şu zadyň bolanok diýe, ýöne şoňa bir alternativ adam getirenok. Eger bir zat bolanok diýen bolsaň, hökmen suratda şu sözi bolanok sözüni aýtmanken alternatiwiň bolmaly. Şu alternatiwa göre bolanok diýip aýdan. Bolanok diýmek argumentim bolmaly. Şu argumenti bolmaly. Şona näme etjek bolýan sapara? Uzyn edip düşündirjek bolýar. İldeşler yani şonun ýalak bolsa da düğünden bolmaýa sistemany düşünýän diýip yıkanlar şolar bolýar aslında. Ýöneköy düşünmeýän adam sistemany ýykyp bilmeýär. Ýöne sistemany ýykmak diýmek içinden çüýretmek diýmekdir. Yani şol adamlar hem içine girýär. Bilmeýärler ýöne bilýäs diýe, ondan soň bilmeýänligini goramak üçin hem elinden gelen her türlü hileler, şerraýlar edýär. Şerraýlyklar, hile, mekirliklerini edýärler yani. Siýasylaşdyrýarlar yani öz problemasyny siýasylaşdyryp, soň oňa ogry buňa bol näme diýip başlaýarlar. Yani şo zatlar bolmazlygy üçin ýörite näme bunu gorayan bir mehanizmadan bardyr. Hemme goşulyp bilýär, ýöne her gelenem nähil diýsem, yani şo mehanizmden geçmese goşulmaýar. Ya bunan bilmeli hökmen suratda. Ýoksa her geleni alsaň, yani sowatsyz adam bu işe edip bilýän diýer, ýöne özüniň şo iş edip bilýänliginden, bilmeýänliginden başlarsyňız habary ýokdur. Bilmeýänligini bilenok diýem. Bilmeýänligini bilenok diýilen näme adamlar bar, şolar iň esasy howp bolup durjaklar. Onsoň ýanky Halmuradanyň partiýa meselesi barada aýtdy. Birinciden aýyldaşlar Türkmenistanyň taryhy boýunça partiýa diýilen bir näme ýokdur, gurulan däldir. Bar olanlar hem ýalandyr. Häzir hem bar bolsa, döredýän bolsalar hem ýene de ýalandyr. Näme üçin diýip sorasaňyz, partiýanyň bolmagy üçin partiýanyň guruljagyna degişli kanunlar, düzgün tertipler bolmaly. Yani şo zat ýok Türkmenistanda, bolmadyk. Şo zatlar ýok bolsa, bu gelen adam partiýa diýip manipulasiýa edýändir. O at partiýa adyny ulanýandyr, asly partiýa däldir onuň. Yani bu adam hökmen suratda düýpli düşünmeli. Ýoksa o partiýa gelip halas edýän diýilen bir zat ýok, yani mümkin däl. Partiýalar bar boluşy, bir döwlet bar bolsa, şonuň içinde bar bolup bilýär, yani bar boluş tebigaty şondan gelýär. Senin şu wagt döwletiň ýok, hiç zatyň ýok. İşlemeýär yani. Näme-de döwlet diýip at berilýär, ýöne şonuň häzir şol barlygy asyl döwletiň ýoklugundan hem beter-de. Şonuň ýaly sistemanyň ýanynda bir partiýa bolup bilmeýär, yani bar bolsa da men adam şol döwletiň bar boluşynyň nähil ýalanlygy hakykat bolsa, o partiýanyň hem o men partiýa diýilenli
nemesi yalanı hakikattir. Mümkin değil. Sen nemen yok, tecrübe etmepsin yani şu an yurt olup, millet olup, halk olup parti tecrübemiz yok. Şonun için bu partiyalar kurulan vaktinde hükmen suratda bir kanun, düzgün tertibi nemesinden geçmelidir. O düzgün tertibi hem de konstitusiyada yazılıyor, yani düyüp kanunda yazılıyor, önkü dilimiz bilen. Şu düyüp kanunun içinde yani düyüp kanunumuz yok olsa, işlemeyen olsa, halk havarı olmayan olsa, onda o partiyadan kurulmayandır demektir yani. O partiye kurbana tayarlık görüp bilirler yani hazır bu iş partiye bilen halas edilen değildir. Partiyanın nemesi belli, edecek işi belli. Yan kaydışmayalı bir işlep duran devlet vardır. Şonun içinde neme diyendir? O bar olup bilendir. Peydasını değerip bilendir eğer peydası diyecek olsa. Ya ben açacağım şol Almurad ağa. Gası doğru. Gası doğru. Deme şu konstitusiyan yalandan işlen bolşiyalak ne Türkmenistan'da da demokratik bir parti var. O yok komünistik partisi. Onun ya Primatlan partisi ne bir parti. English bir zatlar var şulu. Hem de yalan. Gözlerin şu prezident bolşunun yalan bolşiyalak. Bu partilerim yalan. Bizim demedik bir partide attıp şolları alak tar ettirecek oluyorum. Yani ben çok düşünüyorum da Almurad. Yalanlarını hem de şu görüyor yönü bilmedik. Tren olmalı. O yani çok Türklerin bir yengemezi var da. Katı doğru. Görüp görmedik olan olmalı, bilmedik olan olmalı. O yalanlarını bulurum biliyor. Onu aydanda da bilen ya da. Bilen oldu. Yeme de yani komparti olup yığınağa girdiler de indi. Şu Dem Partiya geçişini açık olayan vatandaşlarım. Ahlisi komünist olup yığınağa girdiler. Delegat bütün Türkmenistan'ın yığınan. Şonun için bir saattan sonra hemmesi demokrat olup çıktılar. Bir şu kompartiyanı koldan bir ayal vardı. Oğlum şu 22. yılda leyliğini görün bu karıca daydı. Solluydu men şu partbeledim bilen ölerin yani men kompartiyan satmarını çıkıp kayıt şotaydım. Fikir edin. Olur şu 70 yıllap oğlum şu halkımız Allah gelin adamlar. Olur komünist olup vatan için can verecek adamlarım derler. Dedim bir saatte hemmet renkin yükkap çıktılar. Onun nahil parti böyle. Son demokratik parti deharpanın bir haberi olur demokratiya. Onun yani şol aytıp geçtim de zapara şol bizde yani hakimiyeti kanuni yoldan bir hakimiyet bir adamlardan ya bir partiden beyleki partiye ya devamatı yok da bir parahat yol bilen geçirmeli. Şu bolmansa bular ömürlük geliyor. Eğer şol bizde hakimiyet kanuni yollarla geçme mümkünçülüğü bar olan olsa onunla bir şuun kuun bir yurdu halas ediş komitede gerek gel. Onu şu kurucu meclisi bir ahlisini şu adamlar yanınızda oturup yüzüne açıp görürlerdiler. O mümkünçülük nerede? O kanuni devlette. Şular etme. Şu bizde bir kanun devlet bulunsa, şular adamların adını, şahsını, izinle galalları başardığımızdan korumak için şuları biz ekrana çıkarımızda köpler. Näme ana şu gowhar gydymyzy ýüzüne açyp çykardy bilemdikmi? Açykyrsak ýygyny galalary anyrdy. Hökümetin bar başarýan şolara azar bermek. Görüp otyrda ýygyny galalar dogorlaryny görledi ýa ýylenlerini şalalaryny görledi. Ine bir topar bolgusa zatlara başynyp hökümet. Oň ýerine gitsinler halkyna çörek bersinler biler. Jan şu zatlar bolmansa bizne mecburi hally adamlaryň adyny ýüzüne açmağı bizde şuun kun mümkünçülük yok. Şon için de şolaryň şahsy informasiýasyny gorumak üçin şu zatlar edildi. O ýazýan adamlaryň kemini hakykatdan o mehemän işgärleri ya agentler biler işlemeýän aýlyk aljak bolýarlar da saňa diýdirip soňra adyny ýazyp ýygyny naky galan adamları soraga çekjek ýa nime etjek. O işleýän adam bolup görünjek de. O hakyky satara. Ne son için bizde partiye yok. Yani
Senagatçılar partiyasıydı, biznesmenler partiyasıydı mı? Adı vardı, özü yok. Sol adamı hiçbir yerde çıkış edeni gördünüz mü? Yok, görmersiniz. Bir partiyanın bir yığınaklarını gördünüz mü? Yok, görmersiniz. Yok zaten hepsi bari etmeli. Dasının akılların çok yanlış para. Dasının da bolu bildi 2 adamın partiyası var ve 3 adamın komitesi var. Başka zat yok. Bolun olsa 30 yılda bir netice görkezilirdi. Benim bari şol adamların içinde. Ben aklı da adam yurdun içinde dağlı. Halkımım, taraftarlarımım, partiyamızım, öymüzüm, işimizim, doğanların nasıl. Yurdun dasında hiç tat yok. Yani o yurdun içinde de devlet yok, hükümet yok. Men ne edip şu zatlar var diye aytman. Yani dayanmağa adamlarımız var içinde. Bile hareket etmeye de adamlarımız var. Yani böyle değiller. Sen o partiyan yol başladı olup barına o ta. Halkın birci vekili olup var. Bir. Ne sor? Yama ne başka tapara kemine ayçak koşukla adınız var mı şu günkü tema boyunca olmasa dinleyicilerimizi kan yadatman sonra böyle temaları geçirerse böyle cool bor hoşlaşaylı yani hal burada bolar kemine enim sen ne diyor Bor men aytdım aytjamy. Ýuwaş-ýuwaşdan dowamly getirip durursa ýani ýagdaýyny hemen talap edýän bolsa, şoňa görä hereket etmek iň dogrusyny kan ýani. Doğru. Ertesiňin sol aýdyň nime bilen bile çykyşymyz bardy. Onu şu temany dowam etdirip berersiniz diýer. No. Hormatly watandaşlar, ýene de kimler gatnaşjak bolsa şol işlere goşulşak bolsa, öz adyňyz bilen ýazyň. Ana keminan telefonları var, saparagan telefon var, men telefonum var. Kim bilen gatnaşyk edýän bolsa, kim bilen salam heliňiz bar bolsa ýa uğraçak bolsaň hani dernegiň ady resmi ýagdaýda kemina uradyp bilersiň. Maňa uratsaňyz da maýby ýok. Sapara uratsaňyz da öňde soňda bir şu gelen ähli dokumentleri adamlaryň adyny, olaň pikirini, olaň islegini biz özara maslahat edýär, soň meclise çykarýar. Bizning beýle adamlar bilen maslahatymyz bar. Onu ýekelikde hiç kim karar kabul edene uğradym. Netibeden ýuwaş-ýuwaşdan şeýdip bileleşip gidiberer sanyrlygyna. Mene şonu aýtjak boldum. Doğru. San sağlık, iyice rahat bolsun vatandaşlar sağlıklı görüşelim. Sağ olun, sağlıklı görüşelim. Sağ olun.